Alo. Alo, gowmy Leyli. Gowmadyň. Doganjygym ejemiň ýagdaýyna özüň bilýän. Gelip kömekleşmeseňe bolanok. Menem işe çağırıp durlar. Başlygym günne käýin şerýämaň giýjek alýan diýip gaýrat edip gelmeseňe bolanok. Borjum häzir gaýnym gelsin, gaýnymdan soraýyn, onuň baraýar. Bolýan doganjygym, men gitýän işe jigem Madroyda gelberarkyn. Borjum bolar. Jigem häzir Leyli geler, ejeme özüň serek men işe bolýany. Yalvartman ecemdey ecesenim, koyver meni ecem garaşamaňa. Beni deyin ata söýme gaýnenim, koyver meni ecem garaşamaňa. Men gideyin ata söýme gaýnenim, koyver meni ecem garaşamaňa. Ağladyp durma sen janymy kıyna, näme peýda görýän sen meni güýme. Ağladyp durmaýda janymy kıyna, näme peýda görýän sen meni güýme. Ecem ýetir onu demeni sana, koyver meni ecem garaşamaňa. Ecem ýetir onu demeni sana, koyverini ecem garaşamaňa. Durhane. Salam baş. Günne giýjek alyp gelýäňler. Ecem baş. Ejenen bilen ok öý problemaň öýüňde taslak gelýän, iş wagtyny iste bolýan. Saňa aýlyk töleýän iş wagtyny iste bolmaly. Inni gaýtyrym giýjek alsaň menden gowluga garaşma. Bolýa başlan gaýdyp gaýtalanma. Seni oğlum benim söwür yollaşım, bilmen nerede aylanyp ýör ýurtdaşyn. Men gideyin iwerizimden goşum, koyver meni ecem garaşamaňa. Men gideyin iwerizimden goşum, koyverini ecem garaşamaňa. Alo. Hawjym. Why? Ha, bolýar. Gaýta ejem agyrdy. Yeni ecemmi? Tibe bir bar olduk. Bar. Ayaňa merden bar. Ne molly? Ecem yaranak mısın? Bu gelin. Yaramada koyvermeli orada gelini. Bu gelinin yaşam bana yönü gelme dama tayın. Gelinin iyisin olmasın. Şu gelinden bir de feret böyle şu an seninle. Oğluna yurttaşından tep dör neyse verirler. Leyli. Geliyor hazır Leyli. Ece geliyor.
İçim yetim anla demeni sana Koyvur meni içim karışamana İçim yetim anla